Bir käkilik allarsa dürüye bağlasın. Sayray sayray, gözlemeyin bolarmy. Bir bilbil yeterse qadal lalesin, hasratandan sizlemeyin bolarmy. Kurresi elinden geçse eşeğin, tel murup tört yana gözler uşağın, ak maya allarsa ellen köşeğin, bağıran bozlamayin bolarmy. Bir jeren allarsa ellen oğlağın, bala sesini dinläp salar kulağın, dökö göz yaşının kulağın, Mäleý izlamayin bolarmy. Ağsağın elinden alsaň agajyn, yaman nerde düşer, tapmaz alajyn. Bir güýçli düşmana duşsa mekejin, jojogyny gizlemeyin bolarmy. Aýralyga adam ogly neýlesin? Kim galar görmeýän ajal hilesin. Magtym uly haywan bilse bağlasın, insan bağırın, tuğlamayan bolar.